Muslimin el-hazirin el-gaibin ecmain warhamna ma'ahum wagfirna minhum wagfirna ma'ahum bi rahmetike ya erhamer rahimin. Amma ba'd. Esselamu aleýkum hormatly, eziz, gadyrdan musulman doganlar, Allaň myhmanlary, hormatly hajy agalar, hajy aga diýsegem bolar diýip näçe gezek aýtdyk ha? Hormatly hajy agalar, daşdan ýakyndan gelipdiris. Boýnumyzda parz bolan juma namazyny uly jemagat bilen okaly, köpräk sogap alaly diýen niýetde gelipdiris. Allatagala her bir eten ädimimize uly-uly derejelerini eta edip, bu dünýäde bir derejesini bermesem ahyretde bergeý. Beýleki ädimlerimiz bilen günalarymyzy Allaň özi bagyşlasyn. Günä bagyşlanan ýerinde nygmat gelýär diýe, günalarymyz bagyşlanyp, nygmatlarymyz esse-esse bolup gelibersin. Yhlas niýet bilen gelipdiris. Öňinçä Allatagala hem sanaly bolsun. Ondanam galyberse Pygamberimiz Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we selleme durut salawatlar bolsun. Ondanam galyberse Prezidentimizem muň ýaly bagtyýar durmuşda ýaşap durmaklygymyza sebäpçi bolupdy. Onuňam jany sag, başy dik bolsun, il, ýurt bähbitli işleri rowaç bolsun. Hop. Ýa yhlas edip jemagatdan bir dileg alyp ber diýdiler, bir kesellere şypa, dertlilere dawanyň özi Allaň özi ata etsin. Bir gatnaşýanymyzyň bärik gelenlerden biriniň agtygy bolman ýören eken. Alla ogulsyza ogul, gyzsyza gyz, biperzente perzentini Allaň özi ata etsin. Perzentlerimizden bir akylly huşly bolgaý. Yhlas niýet bilen elimizden geldiginden sebepçi bolup ösdürýäs olary. Iýmeni iýdirýäs, içmeni içirýäs. Garran wagtymyzda arkamyzy bir tutgaý. Hop. Bismillahirrahmanirrahim. Geçen wagtymyzda galyp giden ýerinden inşallah Kasas suresi ýa-da ýalňyşmasam Kasas suresinden Kasas Kasas diýen nämelikini hemmemizem bilýäs ahyr, ha? Kasasul Anbiýa diýip eşitdik dämi? Kasasul Anbiýa diýip. Kasas suresi. Kyssalar. Ýusup aleýhissalamyň surasyndan soň yzynda ikinji nobatda durýan ady aýtdy, kyssa. Kyssalaryň iň gözeli, iň owadany diýdi Ýusup kyssasynyň oň yzynda durýan kyssa ululardan uly kyssalardan Musa aleýhissalamyň kyssasy. Kasas surasy. Aha. Käf. Kaf. Üçünji aýat. Üçünji aýat. Biz saňa Musa we Firawun hakda hakyky habarlary aýdýarys. Biz saňa Firawun hakda hakyky habarlary aýdýarys. Okap berýäris. Ýene munda gelipdir ýene. Auzubillahi mineşşeýtanirrajim. Netlu aleyke min nebe'i Musa. Min nebe'i Musa. O. Hakyky habarlardan nebe habar manysynda. Nebe suresem bar hem. Nebe habar manysynda. Nebe suresiniň soňundagy dilegini biz aýtmagaýmyz. O, Nebe suresiniň soňunda bir dileg bar. Şony ylaýym aýtmagaýmyz, aýtmagaýmyz. Hudaý saklagaý, Hudaý saklagaý. O, kyýamet kyýamet kaýym bolan wagtynda Hudaý saklasyn, Hudaý saklasyn, dowzaha düşjek adamlar, dowzaha düşjek adamlar, dowzaha düşjek adamlar Ar alma diýen zat bolýan eken. Ar alma diýen zat bolýan eken. Öňinçe haýwan haýwandan aryny alýar diýýär. Haýwan haýwandan. Bir şahly haýwan şahsyzy, dişli haýwan dişsizi dişledimi, süzdümi? Başynda şola bir-birine özüni aryny alýa diýe. O. Soň ikinji nobat haýwanlar adamlardan aryny alýa diýe. Estagfirullah. Haýwanlar adamlardan aryny alýa. Nebe suresi. Soňy. Haýwanlar adamlardan susuz goýduňmy? Otsuz goýduňmy? Günde goýduňmy? Ýagyşda, garda goýduňmy? Biderek ýere urduňmy? We şuňa meňzeş. O aňyrsyny aýdyp oturmaly. O pişik adaşdyryp gaýt, o küçük taşlap gaýt, ýene şuňa meňzeş, hä? Hudaý saklasyn, Hudaý ony öldürenini gowy aýdyp oturmak gerek däl, hä? O. Adamdan özüni aryna alýa diýe, indi muny ýuwaşrak aýtmaly, it uruşdyranlaryňkam gyýrrak. It uruşdyranlaryňkam gyýrrak. Aňryk barandan soň ýerine geçýä diýe. Bula ýerine geçip, heý, ur, ýyk, heý diýen, meselem, goşda, heý, daşdan iberip, zat edip, hä? Ýerine çalyşýa diýe. Bula muň ýerine geçip, heý, ur, ýyk diýip, gapdaldan neme edip durýa diýe. Hudaý saklasyn. Haýwan adamdan aryny alyp bolandan soň, haýwan adamdan aryny alyp bolandan soň, haýwanlara aýdylýar diýýär. Indi siz torpaga aýlanaweriň, indi size jennet, dozah ýok, indi siz işiňizi bitirdiňiz diýip aýdýar diýýär. Indi dozaha düşjek, neuzubilla biz olardan bolmagaýmyz, dozaha düşjek adamlar aýdýar diýýär. Eý Huda! Feýekulul käfiru ýa leýteni kuntu turaba. Hany şularyň ýerinde bizem bolsakdyk-da, torpaka bizem aýlansakdyk diýip aýdýar diýýär. Şu haýwanlaryň ýerinde bizem bolup, bizem torpaka aýlanyp gitsek ýaman gowy bolardy diýip aýdýar diýýär. Ana hak söz. Haýwanlaryň ýerinde biz bolsakdy-da, bu dowzaha düşmän bir torpaka aýlanyp gitsek ýaman ýaman gowy bolardy diýip aýdýar diýýär. Ve yekulul kafir ya leyteni kuntu turaba. Ilam şundan bolmagan biz ýagşy başga ýere geçip gitmeli. Min nebe'i Musa. Ana, min nebe'i Musa we Firavun bil hak li kawmi yu'minun diýe. Hawa. Biz sana Musa we Firavun hakda hakyky habarlary aýdýarys. Okap berýäris. Netlu. Okap berýäris. Näme üçin? Ana sebebi. Eý Muhammet, bu wakada sen hem gatnaşan ýaly, bu wakalardan sen hem gatnaşan ýaly. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera keyfe faala rabbuke bi ashabil fil. Elem tera keyfe. Elem tera keyfe. Özüni söz manysy, özüni söz manysy Lugatdagy manysy, many iki dürli dälmi ahyry? Lugatdagy, istilahdagy däl, tefsiri däl, özüni manysy Elem tara keýfe görmediňmi? Görmediňmi? Elem tara görmediňmi? A Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem pil wakasyndan, pil wakasyndan 52 gün soň doguldy. Pil wakasy pygamberimiz dogulmazyndan 52 gün öň boldy. Indi görmediňmi diýip Kuranda geldi. Eger-de sözme söz terjime etjek bolsaň, elem tera keýfe faala rabbuke bi ashabil fil. Seniň Perwerdigaryň, seniň Hudaýyň pil eýelerini nädenini görmediňmi? Nähili düşünse bolar? A pygamber nädip görsün? O enesiniň garnyndadyr. Şu ýerde näme? Many başga. Many başga. Köçürme manyda. Gözüň bilen görün ýaly edip eşitmediňmi? Käbir adamlar, käbir adamlar bir zady eşitse, şony anykyny et. Bir adam görüp geldi, bir adam bir zady görüp geldi. Şondan sorasaň, gowy edip aýtyp berip bilmeýär şo. Görmedik adamdan bir sorasaň, şuň ýaly anykyny getirip aýtyp berýär şony. Şeýdipdir, şeýdipdir, şeýdipdir diýip. Bolmasa görmedi ýaly. Gözüň bilen gören ýaly edip eşitmediňmi? Elem tara keýfe faala rabbuke bi ashabil fil. Ha? Ana. Eý Muhammet, edil sen hem şu waka gatnaşan ýaly, saňa biz Musany Firawun hakynda aýdyp bereli. Ha? Saňa Firawun bilen Musa hakynda aýdyp bereli. Sen hem şu şu neme şu waka gatnaşan ýaly. Bu wakalardan netijeli sapak almak üçin. Ana, Netlu aleyke diýipdir, eý Muhammet sallallahu aleyhi ve selleme. Inna a'taýnakel kewser, inna a'taýnake, inna a'taýnakel kewser, ke diýen bar. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özi diri wagtynda, haýat wagtynda pygamberimize degişlidi. Pygamber dünýäden geçdimi? Hemmä degişli. Nüzül has, hükmi amme. Düşen wagtynda bir adam hakda düşýär, ýöne täsiri hemmä. Hemmä degişli. Hı? Netlu aleyke diýdi, saňa okap dursa eý Muhammet diýdi. A pygamberimiz ötüp gitdi. Indi Kurany ýygnap alyp goýmaly däl ahyr. Eý ummaty Muhammet sallallahu aleyhi ve sellem. Bu wakalardan netijeli sapak diňe geçip gitmeli däl. Eý kyssa aýdylyp dur. Eý bir diňlek geldik. Bir kyssa aýdyldy, bir hekaýa aýdyldy, erteki ýaly. He? Netijeli sapak we çuňňur düşünje almaklyk üçin. Hı? Üçünji aýat. Netijeli sapak we çuňňur düşünje almaklyklar üçin saňa okup berýäs muny. Gowy etip diňle diýe. Hop. Indi hemme aýady okap oturmaýyn, ýa güýjümiz ýeten ýerlerinden, hemme güýjümiz ýetenok. Güýjümiz ýeten ýerinden. Dördünji aýatda, dördünji aýatda. Bismillahirrahmanirrahim. Inne Firavuna ala fil ard. Ala fil ard. Ala fil ard. Firavun ýeri ýüzünde özüni çenden aşa ýokary saýdy, çenden aşa ýokary goýdy, çenden aşa ýokary goýdy özüni ýer ýüzünde, äsgermezçilik etdi galalary, galalary äsgermezçilik etdi, ana, aýatyňam soňy, innehu kâne minel mufsidin, ana, şolaram şuň ýaly adamlar ahyr soňy bara-bara Bozujy bolar, bozujylar bozular manysyndaky. Bozujy bolar, bozujylar bozular. Özüni çenden aşa belent tutdy, äsgermezçilik bilen. Minel mufsidinden many bozujylardandyr şolar, bozujy bolsa bozular. Many çykdy damy? Bozujy bolsa bozular. Haçan bolsam özi bozulýar o. Ha? Düşündirip oturmak gerek däl. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden hadis bar. Ala fil arza. Özüni çenden aşa belent tutdy. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis bar. Adamda zynjyr bar diýe. Zynjyr diýen näme? Bir-birine goşup giden zatmy? Zynjyr bar diýe. Adam ýokary, özüni ýokary tutan saýyn, onuň bagty, döwleti, abraýy aşaga gidýär diýe. Zynjyr çekilýär ýokary. Adam özüni ýokary tutan saýyn, adam özüni ýokary tutan saýyn, nämesi aşaga gaýdýar? Abraý, abraý, bagt, döwlet aşaga gaýdýar diýe. Tersine, hadys, Kimde-kim özüni pes tutsa, zynjyr aşak gaýtdy, näme ýokary göterildi? Düşünikli ahyr, ha? Tamam. Ýedinji aýat. Ol doglan, doguljak wagtda, Biz Musanyň enesiniň kalbyna guýduk ylham bilen çagany, ogluňy aladasyz iýmitlendir. Haçanda ony Pyrgaunyň adamlary öldürer diýip gorksaň, sandyka salyp, suwa akdyr. Ol gark bolar ýa-da öldürerler diýip gysynma, onuň bilen aýra düşejegiňe-de gysynma, hakykatdan hem biz ony saňa gaýtaryp bereris we ony ilçilerimizden biri ederis. Ýedinji. Ýedinji aýat. Ýedinji aýatdan almaly nememiz. Ve awhayna ila ummi Musa. Ilham bilen biz Musanyň enesini kalbyna guýduk. Ve awhayna ila ummi Musa. Geçen sapar aýtdyk ahyr. Pygamberden başgalaram Alla geplejek eken. En arzihi, en arzihi diýe. Emziriber diýip. Gorkma. Gysynma. Aýdyşymyz ýaly emzir. Aýdyşymyz ýaly emzir. Saýlananlardan ederis. Ony saýlarys diýe. Ony saýlarys. Birinji saýladyk, manysy ikinji saýlarys. Birinji saýladyk diýse, muny indi gelişmeýän zady aýtdy diýmäň. Dünýäge gelen adam hemmesi, kim dünýäge gelse saýlanan eken. Dünýäge kim gelse, saýlan, eý, men hatarda ýok diýip hiç kim aýdyp biljek däl eken. Dünýäge gelen adam saýlanan. Dünýäge gelen adam saýlanan, saýlanan adam şu. 2500 adamyň, käbir adamlar aýtdy, 25 müň adamyň içinden saýlanan. 2005 2525 müň adamyň içinden saýlan. O diýdiki näme? Erkekden aýala suw geçen wagtynda şo suwuň içinde 25 müň sany öýjük bar eken. Şony birjesi enä baryp ýetýän eken. 25 müň sany öýjük bar. Atadan enä geçen wagtda manysyny düşünip otyrsak, ha? 25 müň öýjük bar, şoň içinden birjesi. 24 müň 99 mü näçe? 999. Kalk gitdi bärde. Ylgap ýügürip birinji bolup geleni bu. Şu oturanlarymyz hemmesi birinjilikde. Birinji gelenlerden hemmesi. Eý men hatarda ýok-la diýip hiç kim aýdyp biljek däl eken. Birinji. Manysyny düşünmedik bolsak ýanymyzdakydan sorarys. Haw, beý diýdi ahyr o, diýip, aýdyp berer ýanymyzdaky. Ikinji, saýla, saýla. Gorkman emzir, saýlananlardan bolar. Gorkman emzir diýen, halalyndan emzir, halalyndan emzir. Ha? Aýatda bar eken. Fe-izâ hifte aleyh fe-alkihi fil-ýem ve lâ tehâfî ve lâ tahzenî Gorkma, gysynma. Gorkma, gysynma. Gepiň gysgasy, soňunda ve jailuhu minel murselin ilçilerimizden ederis diýen ýerinde saýlanan adamlarymyzdan ederis diýende Şeýh-i Wafa Şeýh Wafa hezretleri ýazy düşse, Şeýh Wafa hezretleri o nemeleriň aýallaryň suw idişini deşik gaçýan çaga ýaza düşdümi? Aýallaryň suw idişini deşik gaçan çaga. Ya, ha, ýaza düşdi ahyr, ha? Ýaza düşdi. Bu ulalandan soň deşip ýör. Näme üçin? Enesiniň garnynda rugsatsyz biriniň naryny alyp, özüni ignesi bilen deşip, suwuny içen üçin. Hä? Ana, enesiniň garnynda rugsatsyz bir rugsatsyz bir nar üçin. Hudaý saklasyn, birini narazy edip, birini hakyny iýip, getirip çagalarymyzy iýmitlendiren bolsak, Hudaý saklagaý. Soň geljekde ol olar näme boljaklygyny Huda bilýär. Hä? Neuzubilla, neuzubilla baryp Şeýh Wafa aýalyna aýtdymy? Çaga hiç-de diýip oturma diýdi. Çaga hiç-de diýip oturma diýdi. Baryp sen razyçylyk alyp gel diýdi. Çagasyna hiç-de diýmedi. Baryp razyçylyk alyp gaýtdy. Çaga özünden özi ýenem elindeki zady taşlap ýenem öňküsi ýaly boldy gitdi. Öňküsi ýaly. O akyly eý oglum a sen deýşip oturma diýen adam ýok. O özüni işini edip ýören eken-de o. Sag. Firawunyň aýaly. Tapylan oglany görüp, Bu oglan meniň we seniň üçin gözümiziň röwşeni bolar. Ony siz öldürmäň, ondan bize peýda bolar diýen umyt bar. Ýa-da biz ony özümize ogullyk edineris diýdi. Dokuzynjy aýat. Hop. Ve kalet imratu firavuna kurrate aynin li ve lek diýipdir. Maňa we saňa diýipdir. Maňa we saňa gözümiziň nury. Eý, özüňe bolaýsynla ýa ýa-da düşdi ahyr, ha? Ýa-da düşdi. Indi bu aýatyň öňüne geçip gitsek hem bolmaýar. Ýa nemeden geldi? Geçen sapar ýa-da düşdi ahyr, ha? Jebraýyl aleýhissalam sandyk bejerip berdi. Jebraýylyň bejeren sandygy hem üýtgeşik sandyk. Adamyň sandygy däl ahyr o. Jebraýyl aleýhissalam bejerip berenden soň üýtgeşik sandyk. O sandyga salyp iberdi. Indi hem birini aýdyp oturmadym. Hemmeňiz bilýäňiz, o otdan çykaranyny zat, ota taşlanyny, otdan alanyny, indi köýüp gidende dym bolmasa özüm gömüp geleýin diýen ýerlerini aýdyp oturmadym. Özüňiz bilýäňiz ony. Ha? Osun Eger-de gorksaň diýdi-ä Hudaý Tagala, gorksaň suwa taşlaý diýdi. Ana, men ahyr ärem ölüp gitdi, sandyky nireden tapaýyn diýip köçe geçipdi özünden özi. Özünden özi diýen zat ýok. Özünden özi diýen hiç ýerde ýok. Hı? Muwafakat bar. Muwafakat bar. Özünden özi birden bolup gitdi diýen zat ýok. Hemme zat planly. Jebraýyl aleyhisselam gelişi, Sandyk ba, arzan sandyk ba, kim aljak, arzan, elýeterli diýip gygyryp ýör. Munlara özünden özi. Özünden özi däl ahyr. Eý, daýy diýdi, puluma köp däl, ýöne gerek bolup dur şu sandyk. Soň berseňem al sen şondan diýdi, men göterip ýörmeýin muny diýip birine berip gitdi. Bir owadan sandyk. Ra owadan sandyk. Suwa taşladylar. Indi bula näme? Äsi enemiz baýmy garypmy? Gyrnak bolandan soň, hyzmatkär bolandan soň baýmy garypmy? Hyzmatkär ahyr o, ha? Gyzam gyzyny iberdi Merýeme. Bar şu sandygyň yzyndan git diýdi. Bar sandygyň yzyndan git diýdi. Merýemi iberdi. Sandyk gymmat sandyk. Hak söz. Sandyk gymmat sandyk. Yzyndan yzarlap ýören gyzam garyp. Ana, äli aýatda gelýär. Yzyndan yzarlap ýören nemem gyzam garyp. Osun adamlar pikir edýärmi, şoňky şo diýip pikir edýärmi şony? Pikir etmeýär ha? Bar yzarla yzyndan git diýdi. Ana aýatda gelýär. Indi aýat öňünden gelenden soň aýdybereýinler. Neme Firavun ýa nemeni aldylar ak gelişine, ak gelişine gijesi bilen gitmän durdy. Bolmasa geç gitjek dagy. Geçen sapar aýtdyk. Gijesi bilen geç gitmän durdy suwda. Daňdan bular çaý içjek wagtynda suw suwdan akyp geçdi. Hä? Eýwanyň öňünden o, o balkondan görünip duran eken. Höý, sandyk akyp gelýär diýdi. Maňa berseňe şony diýdi. A bulam söz berdi, seňki şo diýip. Içindekem diýdi, içindekem seňkisi diýdi. Söz berdi bulam. O, baryp Äsiýe buýurdy, alyň, alyň diýdi. Ha? Nemeni? Alyň, alyň diýdi. Nemetdi? Aljak boldular, ýok, hiç haýsy alyp bilmedi. Özi barsa aldy. Özi barsa geldi ýanyna. Aldy. Içini açdy, içinden bu çaga çykdy, o diýip begenip, o, ey, bize peýda berer bu, gözümiziň röwşenligi bolar bu diýdi. Saňa bolar röwşenlik diýdi. Maňa däl diýdi. Saňa bolar, belki meni öldürjek çaga şodur diýdi. Görenden korkup gitdi. Ho diýdi, sen näme diýýäň bu çaga diýdi. Seniňki Beni Israilden diýdiň. A bu Beni Israilden däl, nirden gelenligi belli däl mun diýdi. Sen maňa bir şeret goýber ahyr sen diýdi. Ahara. Indi bärisi Kasas däl, Taha suresi 39-njy aýat. Ve elkaytu aleyke mehabbeten. Sadakallahul azim. Bir seret goýber sen diýdi. Firawunyň gözi Musanyň gözüne düşdi. Birden söýgi döredi. Çaga haýsy bolsa bolsun, hatda haýwanyňky bolsam, çaga bolsa süýji bolýarmy, owadan bolýarmy ýokmy, ýakymly, özüne çekiji bolýarmy? Nireden, näme üçin? Çaga näme üçin göze ýakymly bolýar? Näme üçin, nireden? Sebep. Sebep fitretden eken. Fitret diýen zat Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden hadys bar. Her bir çaga külli mewlud yuladu fi fitretil islam. Hemme çaga boluşy ýaly fitretinde dogulýar. Näme üçin dünýä gelenligi boluşy ýaly özünde hemme zaty. Hemme zat özün. Täp-täze näme diýerler? Indi adamy bir zat bilen deňeşdirip bolmaz. Ýöne bir temsil bir düşündirmek üçin täp-täze bir näme diýerler? Maşyn bu täp-täze, täp-täze. O özem gymmat hili. BMW-mi, Mercedes-mi gymmat hilisi ýagy bilen dur. Hemme zat özünde. Açaryna çenli, o aňyrda alyp galan damkrantyna çenli hemme zatlar özünde. Hemme zat baky-saky aňry-bärisi fonarikine çenli bar. Hemme zat, ony nämesini aýdaýyn? Hemme zat boluşy ýaly. Indi adam oýlap görüň. Täze çaga doguldy, boluşy ýaly, boluşy ýaly. Hudaý Taala näme üçin ýaratdy? Manysyna düşündirip bilmesem bagyşlarsyň, Hudaý Taala näme üçin ýaratdy? Ýaradanlygy nämä näli bolmaly? Meselem çaga. Çagany häzir ursaň, häzir urduň çagany. Bir ýarym saatdan soň geliber diýseň geliberýär, gülüp ylgap. Ha? O görerin sen diýip. Barmy? Sen gör ýaňy urduň. Görerin sen diýemi çaga? Ýatdy ýok, ýatdan çykyp gitdi. Geçirmek bar onda. Kine, güdür, ýaman görmek, göripçilik, biri ak, biri gara. Indi bizde ýok, daşary ýurtlarda bar. Negr bilen oýnap ýörýär ýa çaga. Çaga ýanynda gap-gara negr, bärki ak, biri başlygyň çagasy, biri hyzmatkäriniň oýnap ýörýär. Ýok, eý, sen aňyrrak dur. Sen hyzmatkärlerden diýemi? Özüni iýen zadyny berýä. Sorasaň, e, beräý diýseň berýä. Öý, meňki bu. Ýok muň ýaly zat. Haýsy birini aýdaýyn? Fitret. Bolmalysy şo. Şoň üçinem ýakymly. Bolmalysy, hakykysy. Soň ulalandan soň göz başgaça görüp başlaýar, ulanalandan soň pikiri başgaça diýip başlaýar, diýip başlaýar. Ulaldy, ulaldy-da o. Ulaldy. Birleriniň aklyny aldy. Çörek bilen başga bir zat girdi çöregiň üstünden. Çöregiň üstünden, o diýdiki näme? Çöregiň üstünden başga bir zat girdi oňa. Nirden gelen çörekle? Öw, çörek hapa däl, wyşşy sorta bu ha. Süýde özem, süýde garylan ýaga wyşşy sort, eý. O sortuna seredenok o. Halal diýen bilen arassa diýenden tapawudy bar. Halal näme? Gör gara çörek bolsun. Goý, gara çörek bolsun, ýöne arassa bolsun ahyr. Ana şu ýaňky ak çörekle gözüni, gözüni başgaça seretdirdi. Ak çörekle, ýa ak çörekle. Hudaý saklagaý. Ýagşy başga tarapa geçip gitmez. Ve alkaytu aleyke mehabbeten. Fitretden bolany üçin Musanyň gözüne Firawunyň gözi düşdi-de, özünden özi mühebbet döredi. Eý, dogrudan bu çagada näme günä bar diýdi. Dogrudanam günä ýok ahyry çagada. Başynda eý, ýok et muny, öldüreli diýip durdy. Gözüne düşdi. Kim bolsa bolsun, nähili bir demir adam bolsam, çaga eretjek şuny. Çaga eretýär şolar, şu demir adamy. Indi köpçülikde bolsa däl. Bir iki-üç gün ýanynda goý şuny. Bir demir adam, demir adam. Indi näme diýeýin o? Demir adam da. Ömürde ýalňyşyp bolsam gülüp görmedik adam da. Ýalňyşybam gülmedi da pahyr. E, men kän çagalar bilen neme edip bilemok diýipdir birini pygamberimize. Pygamberimiz agtyklaryny sögse, Ýa Resulallah, siz oňarýaňyz diýip şuň ýaly sögüp, men-ä kän neme etmeýän diýipdir. Wah, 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 wah. Ýaňkyny häkim etjek bolup duran eken pygamberimiz. Wah diýipdir. Allatagala seni köňlüňe mähir salman bolsa günä mende däl diýipdir. Wah, şuň ýaly atalaram bar. Hä? Eý, oglum, gyzym ýok. Daş. Ýöne şonam özüne taşlap gitýär çaga bilen, bir bahana tapyp, bir iki gün taşlap git, eredi ýaňkyny. Pişiresi bar. Pişiresi bar. Ýagşy başga ýere geçip gitmez. Ha. Ha. La taktuluhu diýipdir. 9-njy aýatda. La taktuluhu öldürmäň. Öldürmäň diýen ýeri bar eken. 9-njy aýatda. La taktuluhu asa en yanfa'ana ew nettehizehu veleda diýen ýeri bar eken. Öldürmäň diýipdir. Adam diýipdir, özüni çagasyny iki dürli ýol bilen öldürer diýipdir. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Birinjisi haram iýdirmek bilen. Çagasyny haram iýdirdi, öleni şo. O bogup öldürmedi çagasyny. Adamçylygyny öldürdi. Haram iýdirdi, adamçylygyny öldürdi. Endi on, indi ondan çagam diýen zat ýok. Ha, ertir ejesine, dädesine başga zat diýer. O näme bir döwürde näme bardy? Tokmak bardy. Şonda iki surat. Ýaş wagtynda çagalar meni enem, meni enem diýip ikisi iki tarapynda gaç, meni enem, gaç, meni enem diýse, ulalaryndan soň seni eneň, seni eneň diýip aýdýar diýip. Bam many çykdymy? Ulalandan soň bu äre çykdy, bulam öýlendi. Bar, sen bilen ýaşasyn indi. Bar. Ýaş wagty saňa maryny alyp beripdi. Bar, sen bilen ýaşasyn. Men enem, men enem, indi sen eneň. O näme iýenden eken? Hudaý saklagaý, neuzubilla. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýdi? Haram iýdirdiň öldüreniň şu çagaňy diýdi. Ondan çagam diýip oturma diýdi. Neuzubilla, Hudaý saklagaý haram iýdirmekden. Ikinji, çagany ýaş wagtda aýyrt taşlatmak. Kurany Kerimde çagalaryňyzy öldürmäň, garypçylykdan gorkup diýen aýat bar. Garypçylykdan gorkup öldürmäň çagalaryňyzy diýen ýa aýyryp taşlamak barada ýa-da bolmasa öňüni almak diýen düşünikli ahyry. Öň çagany öňüni almak diýen barada. Bakyp bilmerin diýseň günäkär bolýaň. Bakyp bilmem-le, men nädip bakaýyn muny diýse, dünýäge getiren Hudaý, dişini beren Hudaý, dişini kakdymy çörekinem berýä. Ýöne, Eý, men muny terbiýeläp bilmärin-ow diýseň, boljak eken. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem näme diýdi? Köpeliň diýdi, kyýamet kaýym wagt bolanda diýdi, ymmatymyň köpçüliginden begenjekdirin, buýsanaryn diýipdir. Köpeliň diýdi. Köpeliň diýdi. Ymmatym köplüginden diýdi. Indi kyýamet kaýym bolan wagtynda Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň ýanyna 10 sany näme diýsem bu ogry bandit ogluny eltseň Pygamberimiz ýanyna ine getirdim diýseň 10 sanysyny. Ine 10 sanysyny getirdim. Pygamberimiz begenjekmi? On sany ogry, bandit, hä? Kelle keserden orduny eltdiň, pygamberimiz ýanyna ine getirdim, sen aýt giden ekeniň. Köpeliň diýip, köpeldim, ine getirdim diýseň, pygamberimiz begenermi? Birje bolsam, akyllysyndan eltseň begenermi? Begener. Ana, bu aýatdan maksat näme? Garypçylykdan diýip gorksaň, öňüni almana bolanok. Ýa neme goýdurmana bolanok, çagany aýyrtdyryp taşlamana bolanok, öldüreniň şo. Ýöne, e, men terbiýeläp bilmeýän ahyr muny diýse, birazjyk. Rugsat bar eken. Diňe şonda haram iýdirmeseň diňe şonda, diňe şonda perzentden peýda bolar diýipdir. En ýenfa'ana ew nettehizehu weleda. Dokuzynjy aýat. Saýgaryp çaga iýmit iýdirmek diýen ýa hadysda bar eken. Saýgaryp getiren zatlaryňy saýgaryp Eý, muny iýdirip bolar, eý, muny iýdirmäne bolmaz. Şübheli bolup dur. Haramy umuman getirmeli däl. Haramyň elini almaly däl. Şübheli bolup galdy. Imam Azam, Imam Azam berip goýberdi on sany dony, on sany dony berip goýberdi. Muny dokuzyny, dokuzyny on teňňeden sat diýdi. Pylana, pylan ýere gidip barýas, söwda bilen sapara. Eý, men gidip biljek däl, aňyrda gymmatrak diýýärler, şony sat gaýtsaň diýdi. Ine, muny birini dokuz teňňä sat diýdi. Bir, birini dokuz teňňä, galan ony, galan dokuzyny on teňňeden sat diýdi. Ine, munda kemisi bar diýdi. Ine, şonda kemisi bar diýdi. Aý, eltdi-de, getirip ýüz teňňe puluny getirip berdi. Ine ýüz teňňe. Haw, men saňa aýtdym-a, 99 bolmalydy ahyr. Bu götere wagtynda o seret durmaýaly oň ýaly zatlara. Nätdiň-ä muny diýipdir. Götere urdum, goýdum ahyr. Sorady, berdim hemmesini ahyr. O birinde kemisi bardy, aňyr indi maňa dogry gelenok diýipdir. Indi haýsyndalygyny bilmesem men diýipdir. Içinde bir teňňesini alsam bolar indi. Ýöne haýsy donuň içindeligini bilmesem, indi maňa dogry gelenok, bir özüň garyp-gasara berersiň diýipdir. Çagalaryma bersem ertir ahy men sakgalymdan tutar ahy bular diýipdir. Iýdirip bolanok diýdi. Şübheli häli. Haram däl, şübheli. Şübhelini iýdirip bolanok. Başga bir zatlary töleg goýberseňem, başga bir zatlary ulansaňam, ýöne çagalary iýdirip bolanok. Saýgarmak diýýär Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem hadysda. We Musanyň on birinji aýat. We Musanyň enesi onuň doganyna aýtdy, Sandygy derýa oklanda, sandygy derýa oklanda yzyndan git, oňa näme bolanyny bilmek üçin. Ýaňy aýdyp geçdik ahyry. Indi aýat yzyndan gelip dur. Çala aýdyp duran bolsam bagyşlaý görüň, biri öňünden, biri soňundan gelip dur. We ol Musanyň uýasy onuň yzyndan daşdan seredýärdi. Olar bolsa Fyraunyň adamlary ony, ýagny uýasyny, Ol onuň uýasydygyny we onuň yzyndan seredendigini duýmadylar. Düşündik ahyry, hä? Nädip düşünsin ahyry, bu garyp, sandykam gymmat. On on birinji aýatdan. On birinji aýatdan almaly nememiz eken? Li uhtihi kussihi diýipdir. Yzarla öňi gyz diýme, Ol öwreder diýipdir. Näme diýdi muny? Öňe gyz diýme, birinji çagam gyz diýip, gysynma, gaýgyrma, köňlüňe getirme. Ýene näme? E öňe gyz, birinjisi gyz bolup, e, şonça seretdim, indi dostlaryma näme diýeni gyz bolupdyr diýip, nä, waý, waý, nätdiň-eý muny diýip, gelenden görüp. Hawa. O, o pahyr nätsin? Zakaz beripmi dawa? Hawa. Öňe gyz diýip, öňe gyz diýip gysynma, öwreder diýipdir. Gyz çakgan boljak eken, birinjiden enesine kömekçi, öwreder, pygamberimiz öwreder diýen näme? Birinji gyzyňa bir zatlaryny öwretseň, inisine özi öwretjek. Çaga gaýtalap oturmak kyn ahyr. Çaga ýadamaz, ýöne sen ýadap galýaň. Gyz tiz alýan eken. Öňi gyz bolsa sen oňa öwretseň, ol oňa öwretjek eken. On ikinji aýat. Tizsiz geçelim. Wagtymyz kemalyp galdy. We Allah öz enesi tapylýança başga enekeleri emmegi Musa gadagan etdi. Allah Taala wada berdi ahyry. Sen gorkman suwa taşlaber, men saňa gaýtyp berjek diýdi. Hä? Indi Hudaýtagala wadasy bilen Musaga emme diýdi. Bolmasa näçe eneke geldi, agzyna saldylar göwsüni, hiç haýsyny emenok. Gadagan etdi. Muňa Pyrgaunyň maşgalasy gaýga batdy. Gaýga batdy. Indi ýa Firawun gyzykyp başlady ahyr. Gözi gözüne düşdi, ýaňy aýtdyk-a, gözi gözüne düşdi, Firawunam, Firawunam eredi. Dawaý, emiz muny ahyr diýdi. Ýok, şonça, ýok, getir, aýal bolsa getir. Aýal bolsa getir. Ada aýal bolsa getir-de, hiç kesini emenok. How, tap, tapylmandan soň uly pul goýdular. Gününe pylan teňňe diýip. Ýok, gelip durlar, ýa dym bolsa pul üçin emzireli diýip. Gelip durlar, gel, hiç haýsyny emenok. Hä? Indi ýaňky, ýaňky gyz aýtdy indi. Indi bu gaýga batyp, alada edip başladylar. Gaýga batyp, nähili boldy indi, gelip-gelip bir oglunam neme edip bilmesek. Şonda onuň uýasy olara aýtdy. Ol hakda alada etjek. Ony umytlendirjek, terbiýelejek we gorap saklajak maşgalany görkezeýinmi size diýdi. Ha? 12. Ve harramna aleyhil merazi'a ha haram etdik. Hawa. Emme diýdik. Emme diýip Musaga aýtdyk, emme şony diýip. Min kabl, min kablyň aşakynda neme bar eken? Tahnik diýen kada hememizem bilýäsek, hä? Bilmedik adamda bilip başga birine aýtsyn, ýa ýa-da düşüp gitsin dym bolmasa tahnik. Çagaga azan aýdylan wagtynda, çagaga azan aýtdyranda, hawa, özüňiz gowy görýän bir adamyň agzyndan suw geçirmeli eken. Çagaga. Tahnik, Pygamberimizden sünnet. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hurmany çaýnap, öz agzynda çaýnap, çagaň agzyna geçirýän eken suwuny. Enes, Enes ibn Malik ýazyp düşýärmi? Enes ibn Malik dädesi ölenden soň, dädesi nemeden öň ölüp gitdi ahyr. Talha diýen birine bardy, ondanam inisi boldy, ondan inisi boldy, inisi ahyr. O ejesi başga birine barsam, inisi boldy. Inisi boldy. Neme, e, Enes öýünde ýatydy, ir bilen turus goýber, bar pygamberimizi getir diýip, öýde goh, çaga aglap ýatyr. Getire getir, pygamberimiz derrew sürrek geldi, ýörüň, ýörüň, ejem çakyryp dur, ýörüň, ýörüň diýip, Haw, dur, howlukma, ýörüň, ýörüň diýip getirdi. Hawa, çaga aglap ýatyr, a emiz ahyr, ýok. Men kasam içdim diýipdir. Enesiň ejesi kasam içdim diýip. Siziň agzyňyzdan suw geçmeýänçä meniň süýdüm girmez diýip. Siziň agzyňyzdan suw geçmeýänçä meniň süýdüm girmez diýip kasam içdim men diýipdir. Aglap ýatyr ýaňy çaga. A bolupdy ýagşy, tizleşeli diýip derrew azan aýdyp, azan aýdyp, hurmany çaýnap, agzyna suw geçiripdir. Osup, emdiripdir. Ana tahnik. O biz eýde oturmaly, molla gelinçe aglatyp goýup däl. Tahnik, azan aýdanda, azan aýdanda ýa şu azan aýdan molla suw geçirsin, ýa özüňiz bir yhlas eden adamyňyz bardyr, şoňa suwuny geçirip, halkymyzda nakyl barmy? Şuň ýaly söz bar. Pylan ýaly gepleýär bu, agzyna tüýkürdimi ýa diýip. Edil pylan ýaly gepleýär-aý bu, agzyna tüýkürdimi barmy? Tehnik eken. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem suw geçirýän eken, hem taňlaýyny göterip goýberýän eken. Indi galanyny indiki sapar aýdarys, ýetişmän galdyk. Ahyr dawana elhamdülillahi rabbil alamin. Wagyzymyzdan dörän sogaplary öňinçä Pygamberimiz Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we selleme, bundan oňraça bizden tamakin, metjitimizden tamakin, ýurtumyzdan tamakin, döwletimizden, Türkmenistanymyzdan tamakin dünýäden öten geçenlerine barçasyna bagş et. Kime borçly bolsak, kime borçly, kime Kuran okamaklyga borçly bolsak, kimleriň bizde haky bolsa, muňa gara. Kimleriň bizde haky bolsa. Bilmen birini hakyny iýip goýdukmy? Bilmen narazy etip zatyny aldykmy? Ol adamlaram ýa başga bir ýerde ýa dünýäden geçip gitdimi? Barmy şuň ýalysy? Şulara bagş eden nepillerimizi nepilimizi sogabyndan algaý, ahyrete baran wagtynda parzymyza, sünnetimize degmegeý. Eý Huda Beýik Perwerdigary Azam, bu dünýäde nätsemka diýen sözi hiç haýsymyza aýtdyrmagaý. Ogulsyza ogul, gyzsyza gyz, biperzende perzentini Allaň özi ata etsin. Kimiň karzy bolsa karzyndan gutultyrgaý. Kimiň müşgili bolsa müşgilini Allaň özi aňsat etsin. Günalarymyzy bagyşlasyn. Diňe biziňkini däl, ymmaty Muhammediň hemmesini bagyşlasyn. Bela-beterinden gorap nätsemka diýen sözi aýtdyrmagaý. Ýurtumyzam parahat etsin. Ýurtumyz üçin, halkymyz üçin gijesini gündiz işli edip işläp ýören Prezidentimizem jany sag, başy dik bolsun. Hemişe halkymyz üçin etip ýören aladasy rowaçly bolgaý. Biz we bizden dileg sorap galan adamlar öýümizde kim bir dileg et gaýt meň üçin hem diýip sorap galan adamlaryňam Köňlünde bar dileglerini, köňlüňde bar myratlaryny Allaň özi bersin. Ha? Imam Hasan halkymyza, prezidentimize amin. Bir rahmet.